Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşiginiň täze taýyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny. Şu güni çağalary goraman halkary güni. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretariniň birinji ornwasarynyň Türkmenistana sapary. Dünýäniň iň uly ösümligi tapyldy. Finalissima 2022 Italiya Argentina ýaly habarlar ýetirýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, habarymyza başlamazdan ozal, şu günkü Atawatan habarlary gepleşigimizi daşary ýurtda bilim almak üçin nire ýüz tutmaly atly video ýazgymyzy hem tomaşa edip bilersiňiz. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Şu gün çağalary goraman halkary güni. Türkmenistanyň prezidenti ýaş türkmenistanlary Güneşli Tomas Pasynyň ilkinji gününi giňden bilinilýän çağalary goraman halkary güni bilen gutlady. Dowlat başlygynyň gutlagy hatyny çağalaryň bagtyarlygy watanymyzyň buýsanjydyr. Biziň amalaşyrýan her bir işimiz, belen tutumlarymyz, köňüllerimizden gowanjy bolan şadiýan çağalarymyzyň bagtly geljegine gönükdirlendir diýip belenilýän. Türkmenistanyň prezidenti dowlatlar köşküne bardy. O şol ýerde bayramçylyk çäresine gatnaşdy. Dowlat başlygyny bu ýerde terýelenýän çağalary goraman halkary güni bilen gutlap, olary bayramçylyk sowgatlaryny gowşurdy. Dowlatlar köşküniň en ýaşajyk nesillerine durly oýnawaçlar, maşinler, gurjoklar berildi. Uly ýaşdaky ýaş türkmenistanylara iPad sowgat berildi. Şeýlehem ähli ýaşlara tomutgy sport eýneşikleriniň toplumy sowgat berildi. Ýurdumyzyň gelejegi bolan mehriban çağajyklar. Biz hem sizi agzyber dörejlik toparmyzyň adyndan çağalary goraman halkary güni bilen tüýsürekden gutlaýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretariniň birinji ornwasarynyň Türkmenistana sapary. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň birinji ornwasary Türkmenistana saparda bolar. Bu arada Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi habar berýär. Şu ýylyň 6-njy iýunynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň birinji ornwasary, şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş boýunça toparynyň başlygy Hanym Amina Muhammed Türkmenistana saparda bolar. Saparyň barşynda Hanym Amina Muhammed Türkmenistanyň prezidenti we ýurdumyzyň beýleki resmi ýollaşlar bilen gepleşikler geçirer. Hanym Amina Muhammed ozal Nigeriya Federal Respublikasynyň daşky urşaw ministri bolup işledi. O şol ýerde ýurdun howasynyň üýtgemegine we daşky urşaw tagallalaryny ýollaşlyk etdi. Dünýäniň iň uly ösümligi tapyldy. Dünýädäki iň uly ösümligi tapyldy. Onuň ýaşy 4500 ýyl diýip kesgitlenýär. We onuň ululygy 20.000 futbol meýdançasyna deňdir. Dünýäniň iň uly ösümligi Awstraliýanyň kenarlaryndan tapyldy. Ýeki tohumdan ýaýrandygy ma'lum edilen bu ösümlik 20.000 futbol meýdançasyny tutýar. Alimler genetika synagdan peýdalanyp, Günwatar Awstraliýadaky uly suwasty çemenligiň hakykatyny bir ösümlikdigini kesgitlediler. Günwatar Awstraliýa Uniwersitetiniň alimleri deňiz ösümlikleriniň tahminan 224 kilometr barabardygyny habar berdiler. Awstraliýanyň kenarlaryna köplenç dowuş gelýän görnüşleriň genetik dürlüligini düşünmek üçin ýola çykan topar Pertiň 800 km demir gazygyna yerleşen Shark aýlagyna şeýle ösümliň üstünden bardylar. Finalissima 2022 Italiya Argentina. Şu gün Aşgabat wagty bilen 23:45-de Finalissima 2022 kubagyny gazanmak urunaky ýarışda Italiýanyň milli ýygyndasy bilen Argentinanyň milli ýygyndasy dowuşýar. Ýewropanyň çempionu bolan Italiýa bilen Amerikanyň kubagynyň eýesi Argentinanyň arasynda geçirilýän dowuşyk Angliýanyň London şäherindäki meşhur Wembley stadionuna geçiriler. Argentinanyň milli ýygndasynyň ýyldyzy Lionel Messi milli ýygndaşy bilen ýene-de bir kuba gazanmak mümkinçiligine ýa bolýar. Finalissima ady bilen geçiriljek bu dowuşyk barada 2021-nji ýylyň dekabrynda degişli çözgüt kabul edildi. Finalissima kubagy bir dowuşykdan ibaretdir. Bu dowuşykda goşmaça wagt berilmeýär we 90 minutda hasap açylmadyk ýagdaýyna gönden göni 11 metrlik jerime urgular geçiriler. Ine mehriban tamaşaçylar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan Awganistan boýunça dowuşyga gatnaşdy. Türkiýe COVID-19 barlyk resmi namasyny talap etmeýär. Birleşen Arap Emirlikläriniň premier ministriniň ornwasary halk masagadynyň başlygyna hat berdi ýaly habarlary saýtymyzdan okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isteýän bolsaňyz,
onu Google Play Market'ten atawatyn Türkmenistan prilojeniyasini töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanynda görüşýänçek hoş sag bolun.